Yürütülüştürülen forumy iri halkary energetika kompaniýalary, bilermenleri, nebitgaz gurulşyk, uly aragatnaşyk we maliýe düzümleri, halkary gurumlar hemde almy merkezleri birleşdirýän möhüm meýdança öwrüli. Onuň maksady Türkmenistanyň ykdysadysynyň esasy urlary bolan degişli podoklary göne daşary ýurt maýy goýumlaryny çekmekden, energetika ulgamynyň durnukly ösüş üçin sebit hyzmatdaşlygyny putulanyrmakdan ibaratdyr. Forumun işine gatnaşan kompaniýalaryň giň wekilçilik düzümi geljegi uly maýy goýumy urhukmyny Türkmenistany halkary işe ulan gyzyklanmalarynyň barha artýanyna şaýatlyk edýär. Forumun açılış dabrasyny hormat prezident bilen çäre gatnaşyjylary iberini gutlawyň nedinli. Döwlet başlary halkary forumyň maýy goýumlary çekmekde özleri behbetli hyzmatdaşlygy giňertmäge hemde işin gatnaşyklary ösürmäge itergi berjekdigine anam bildirdi. Türkmenistanyň geografik taýdany amatly ýerde ýerleşmegi tebii gadyna baý gorlarynyň bolmagy ýurdumyzda ygtybarly energetika hemde uly üstaşary geçergileri döretmek işine uly goşunt goşmagy mümkinçilik berýär. Forumuň gün tertibine ýurdumyzyň uglewadarot serişde binýady hemde nebitgaz senaty we beýleki puduqlarda täze maýy goýum taslamalary ýaly ugulary boýunça möhüm meseleler girdirildi. Türkmenistanyň energetika pudugyna täze maýy goýum mümkinçilikleri tebii gaz we monetizasiýa atly plenar mejlisiň dowamyna oňa gatnaşyjylar Türkmenistanyň ýalňyş energetika toplumyny ösürmäge birnäçe ileri tutulýan ugulary barada giň işleýän maglumat aldylar. Toplumy ösürmäge strategiýalaryna iri galkynyş gaz känni tapgyrlaýyny özleşdirmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Ýurdumyzyň energetika ulgamy üçin täze mümkinçilikler açýan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirjisiniň ähmiýeti belenildi. Gurulşyk uly maglumat tehnologiýalary we aragatnaşyk ulgamlaryny ünitli çekmek bilen Türkmenistanyň infrastruktura taslamalarına maýy goýumlary çekmek işini şartlandyrmagy başlanan mejlisiň dowamynda döwrewap şäher gurulşygyny durnukly ötüşi üçin etmekde ýurdumyzyň goşýan goşandyny gadymy täjirçilik ýollarynyň gaýtadan dikerdirilmegine Traseka başlanıcı esasyna Ýewropa bilen Aziýanyň arasyna gatnaşylan putulanyrmagyny eýleýän oruny garaldy. Şäher gurulşyklарда gurrun gozgulyny durnukly ösüşiň nusgasy bolup hyzmat edýän arkada akylly şäheriniň innowasion taslamasynyň durmuşa geçirişlerde durup geçmek möhümdir. Häzirki wagtda bu şäheriň gurulşynyň ikinji tapgyra dowam edýär. Döwlet ähmiýetli diýeni aýratyn hukuk derejesine eýe bolan şäher Merkezi Aziýada ilkinji akylly şäherdir. Ol öňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrmakda we amatly hemde durnukly şäher gurşawyny döretmekde Türkmenistanyň strategik urnuny üstünliklerini görkezýärdir. Bu etatsama birnäçe awraýly bayraklary we guwanamlar bilen tasdiklanan giň halkary iqrarnama münasip boldy. Forumda çykyşlarda netijeli halkary hyzmatdaşlygyny ýola goýmakda, dostlukly gatnaşyklary berkitmekde netijeli gural bolup hyzmat edýän Türkmenistanyň beýtaraply hukuk derejesiniň ähmiýeti aýratyn belenildi. Birleşen Milletler Guramasynyň degişli kararnamalary bilen üçgedek ikrar edilen Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygy ýurdumyzda howpsuzlyk, parahatçylyk we hyzmatdaşlyk boýunça netijeli çäreleri dünýä birleşigine teklip etmäge mümkinçilik berýär. Şununla baglykda Türkmenistan ähli ýurtdan beýlekleriň hasaby almany hemde ösüp gelýän döwletleriň oruny güýçlendirmäge esasanýan adalatly we deňeçer halkary gatnaşyklary ulgamynyň kemale getirilmegine Malaziýa bilen meňzeş garaýşlar bolup, Günorta, Günnogary Aziýa döwletleriniň asosiasiýasy bilen ykdysady hyzmatdaşlygy işçileşdirmäge bolan gyzyklanmalaryny beýan edýär. Türkmenistanyň energetika pudugyna giň maýy goýum mümkinçilikleri neft we neft himiýa puduklarynyň ösüşi üçin uly geljek açýar. Ýurdumyzyň strategik çemberleşmeleri ykdysady ösüşi gollamak, senaty diversifikasiýalaşdyrmak hemde dünýä ykdysadyna goşuşmak maksatlary üçin ägert uly uglewadarot gorlarynyň netijeli peýdalanmagy gönükdirlenir. Türkmenistanyň senaty tüzüminiň hemde hyzmatlary ulgamynyň ösürilmegi Türkmenistanyň we Malaziýanyň hususy puduklarynyň arasynda hyzmatdaşlyk üçin uly geljek açýar. Önümçilik meçhullarynyň artdyrylmagy senaga dökme we azyk senaty ýaly möhüm urlarda eksport mümkinçilikleriniň giňerdirilmegi ykdysady ösüşe möhüm itergi berýär. Türkmenistany importdan orny tutýan ýurdumyzda öňürleýän önümliň dünýä bazarlaryna bäsleşigi ukypylygyny ýokarlandyrmagy gönükdirilen birnäçe işleri durmuşa geçirýär. Şeýle tagallaryň şäherlerine hususy pudugyň ösürilmegine, döwlet hususy hyzmatdaşlygynyň giňerdirilmegine, ýurdumyzyň eksport kuwatlyklaryny berkitmek boýunça çäreler durmuşa geçirilmegine uly üns berilýär. Durnukly geljegi döretmekde arasy energiýanyň ähmiýetine bagşlanan pikirleşmeler dowamyna Natal Şeýle Türkmenistan howanyň üýtgemegi bilen bagly meseleler boýunça hereketlerde işiň orny eýleýär.
Türkmenistan mene Malaziýanyň arasyna özara hyzmatdaşlygyny şuňlaşdyrylmagy, ýygyderli berkidilýän insan-perwer hemde hökümetleri gatnaşyklary bilen bir hatarda özara bähbetli hyzmatdaşlygy giň uglar boýunça mundan beýlegemi iş ýeňleşdirmek üçin uly mümkinçilikler açýar. Munyň özi özara maýy uýumlaryny höwürlendirmeli, iş uglugy ýöretmek üçin amatly şertlerini düredilmeli, energetika, uly aragatnaşyk ulgamyny, gurulşyk, neft we gaz serýişlerini gaýtadan işlemek, Himiýa senagaty ýokary tehnologiýalary innowasyony şäher gurulşy hemde seýahatçylyk urlaryna tassamlaryň durmuşa geçirilmegi boýunça geljegi uly bilelikdäki işleri öz içine alýar. Türkmenistanyň ykdysadytyna daşary ýurt maýy uýumlaryny çekmek boýunça halkara forumy türkmen we malaziýaly wekilleriň arasynda giňişen gepleşikler geçirmek üçin amatly meýdança bolup durýar. Maslahatlaşmalara gatnaşyjylar çäräniň netijelerine ýokary baha berip, özara hyzmatdaşlygy mundan belegem ösdürmek mümkinçilikleri boýunça pikir alşmak üçin möhüm ähmiýeti eýedigini belediler. Şu gedeki duşuny hyzmatdaşlygy berkitmek hemde iki ýurduň ykdysadyetlerini häzem ösdürmek üçin uly goşant boljakdygyna anamellerle.